130-njy jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Awalky sorag iki şony daşary ýurtdan TikTokyň üstünden sorag edildi. Nezr edilmekliň hakynda. Nezr edilýär, meň palan işim dogrulansa, oglum hamana gulluga gidipdir, serbaçylyga, hökümetiň elinde. Ýa hulasa haýsy bir kynçylykda, Ýa Alla meni şondan gutarsaň, şol aýtýan maksadyma ýetirseň, Ýa Alla men hamana bir tokly sadaka berjek. Palan iş etjek. Nezr etýärsiň özüň. Ozam şo nezre eda etmeklik näme? Şo nezri wefa etmeklik, aýdan zadyňy Hudaý üçin etmeklik eger şo aýtýan zadyň bitse boýnuňa wajyp. Hamana diýipdirsiň-de ýa Allah palan işim bolsa iki tokly sadaka diýipdirsiň garyplara, şo palan işiň bolmapdyr. Seň boýnuňa iki tokly düşmeýär. Eger şo aýtýan zadyň boýnuňa Haçan düşýär, aýtýan zadyň Hudaý Tagala berse, maksadyňa ýetirse, şonda şo nezr eden zadyň seň boýnuňa wajyp bolýar. Hetmin şony Hudaý Tagalaň öz ýolunda eden nezriňi näme etmek gerek? Eda etmek biziň boýnumyza wajyp bolýar. Hanefi mezhepde şu arada bir behsi elmi bar, bir hadys bar Pygamber Hudaýsalamdan. Sen nezr etmeklik seni maksadyňa ýetmeklige kömek bermeýär diýen bir mana gelip çykýar bir hadysdan. Ozam şuny bäzen başdaky mezhepdäki ulamala nezr etmeklik dogry däl diýenlerde bar. Emma Hanefi mezhepde, Hanefi mezhepde delil owal nirde alýarlar? Kurandan alýarlar. Kuranda bar ýerde hadysa geçmeýär Hanefi mezhep. Ozam inälekem 29-njy aýat Sure-i Hajda Wal yufu nuzurahum diýýär Hudaý Taala. Nezirleriňize wefa etsinler diýýär-de. Eden nezirlerine wefa etsinler diýýär. We şu surede 270-nji aýat Sure-i Bakarada Ve ma enfaktum min nefakatin ew nezertum min nezrin diýýär. Nezir etýärsiňiz, şoňa Hudaý tebarek we taala hemme zady görüp duranlygyny, şaýatdygyny şu taýda aýdypdyr. Ozam Hanefi mezhebi boýunça şu iki däne aýatyň hökmüne görä, bir adam eger nezir etse, a ol nezir etmekligi dogry, we ýaňky aýtşym ýalak şu eden nezirine Eger şu maksadyna ýetse, şony eda etmeklik boýnuna wajyp bolýar, ýok ýetmese-de boýnuna hiç zat wajyp bolmaýar. Onsoň nedir kimiň haky onsoň? Nedir garyplaň haky. Garyp diýýärler kim? Bir adam ýeke zekat bermeýär. Zekat bermeýär. Üşür zeka, üşür bolsa bar özi iýýär, sawýar derwüşgenem. Zekat berenak. Ýöne zekat bermeklige çykan nagadar mal gerek? 20 mysgalça maly bolmaly. Puly bolmaly ýagny. 20 mysgal mygdarsy sermaýasy bolmaly. Satjak diýen gyzyly bar, kümşi bar, puly bar. Hemmeni üýşüreňde 20 mysgala ýetýän bolsa, şoň gyýmatyna, şo näme bolýar, baý bolýar. Şol adama zekat almaklyk küllen haram, zekat bermeklik şoň boýnuna bolýar. Ozam ondan bärdäki adam näme bolýar, garyp bolýar. Ozam şi nezir diýenleri, muhtelef nezirler bar indi. Bir eýýämki eden neziriň bar. Onsoň sen keffarat bolýar boýnuňa, o-da nezir bolup düşýär. Kasam içýärsiň, onda bir keffarat bar, o-da nezir bolup düşýär. Ýa hamana ýaňky baş fiträmiz bar, o-da wajybatyň içine girýär. Üşür wajybatyň içinde, zekat wajybatyň içinde, şu nezir şu wajybatyň içinde, şu wajyp bolan zatlary kime bermeli? Garyplara bermeli. We garyplaryň içinde garypdan garypraklary gözlemeli. Hamana sen şol dogan-gardaşlaň bar, on däne garyp bar, on däne zekat alyp biljek adam bar. Ýöne şoň içinde Sekizsi näpor öz günäsini görüp beren adam. Dogry zekat berenak. Garyp hökmüne girýär. Emma ol ikisi bar, meriz, syrkawly, hassahanada adamsy bar, bimarstan hospitalda adamsy bar. Beter güni gaýra bolsa, şo on nefer garybyň içinde haýsyny gözlemeli? Şol ikiki beter güni gaýrarak şony gözlemeli. Aý garaz öz doganyňa berjek bolup aý doganyma-da düşýä, doganyňa düşýä, doganyň elinde näme maşyny bar, motory bar, işläp ber, dogry zekat berenak, emma muňa beter boýnuna düşenak bermeklige, belki şo garypdan garypraklary şolary gözlemeli. Onsoň şo suratynda şo nezri garyplara bermeklik we nezr edeniň horda gynansak-da Türkmenistan ýurtlarda başdaky türkmen ilarada şo nezr eden malyny gidip diýe gabrystanda ýerledi diýe-de. Mazarçylykda, gubyrçylykda iýeli diýýär şu nezr eden zadyny. Sen sen çen nezr et, çen nezr etme, sen iýmit diýýän zadyň özüni gabrystanda iýmek dogry däl. Gabrystanda iýmit iýmeklik, mazarçylykda iýmit iýmeklik, öwlüýaçylykda iýmit iýmeklik adam ýüregini öldürýär diýýär. Äý şporm bolýar-da, sen şu wagt hamana palanyň öýüne aýat düşüpdir. Bütin millet barahym oturyp aýat alyp otyrlar, sen-de baryp şo zada jak-jaklap gülseň. Näme diýerler millet saňa? Falan ýer däl diýipdir diýen. Şonda näme? Aýat gülmeli ýerde. Tüm mazarçylyk-da, öwlüýaçylyk-da iýmeli ýerde. O tada Pygamber Hudaýa mazarçylyga siz gidiň, gubyrçylyga gidiň, gabrystana zyýarata gidiň, iki maksat gerekli diýipdir. Bir-ä kyýamaty ýada salmadan çürim, bir-de şu ölüp ýatan adamlara haýyr-doga etmeden çürim. O tada iýmeli ýerde, içmeli ýerde, ýatmaly ýerde, gyşarmaly ýerde, aýlanyp-tyrlanyp ýerde, belki, oýlanmaly ýer we näme? Doga etmeli ýer. Otam şo taýdan ony çe nezr bolsun, çe gaýry nezr bolsun kuderkul gabrystan diýilýän ýeri iýilmeklik, içilmeklik ýer däl musulman dogan. Ýene bir sorag elbetde o-da şi türkmen il aramyzda da ýokarrakda da Pişenlik agyr bäri paýlanaýýar-da. Şo-da dogry däl şo. Gabrystanda şo biziň öz aramyzda pişenlik paýlaýanlar bir zat etýärler, ýok zatlar bu zatlar. Ha, ýa pul paýlaýanlar hawa. Bu zatda ýok zat. Sen garybyňa haýyr etirjekmiň, ber obadaky garyplara ber, obadaky muhtaçlara ber, o tadaky adamlara köke, kuluçe, keýik paýlamaly diýen gürrüň ýok. Ýene bir sorag şi türkmen il-aramyzyň ýokarragynda-da şuň üstünde gürrüň döredip ho muny al-wal edip gezip ýörler. Köwüş bilen namaz okamak dogrumy ýa dogry dälmi? Köwüş bilen namaz okamaklyk-da. Şu bu gürrüň nireden döreýär? Bu gürrüň Pygamber sallallahu bir hadysy bar. Şu hadysda Pygamber aýdypdyr, Halifu el-ýehude. Ýehudiler siz muhalefet ediň diýipdir. Ýehudiler meger näme etýär? Kän teli geçýän işler bar. Ýöne fe innehum yusalluna fi ni'alihim. Şola köwüşlerinde namaz okaýar. Näme? Fi we la fi khimar. Şola ýaňky bar ahim köwüşsiz namaz okaýarlar. Siz näme ediň? Köwüşli namaz okaýyň diýipdir-de. Şola köwüşli namaz okaýyn ýaly, siz köwüşli namaz okaýyň diýipdir. Ozam bäzi musulman doganlarymyň arasynda şi hop hadysda gelipdir-da diýýär, bilýäňmi? Hadysda gelen bolsa diýip biz hadys amal etjek diýip bar ahim şo suratynda näme etýärler? Görseň bar ahim köwüşli namaz okaýyn bar diýip. Şu türkmen iliň arasynda özi şu ýokarrakda şu dörän gürrüň-da. Jynaza namaz bolýar bir zat bolýar. Ozam şo zada şol ýaňy pygamberiň öz hadysy boýunça ki ýehudiler bilen siz tersleşiň ki ýehudiler näme köwüşli bolman köwüşsiz namaz okaýar siz köwüşli namaz okaýyň diýeli derekli şo gün köwüşli namaz okajak bolup başa görüp ýören adamlar bar. Dykgat ediň hormatly sada Mufti Taky hafizahullah Hanefi mezhepde ulakan ulamalaň biri. Ýani bar ahym o başdaky oturan adamlaň biri. Jeddede ýaňky Arabystanda ýyl boýunça oturşyklar bolýar. Otam şonda başlyklarynyň biri. Şu gadar jüretli adam, gaýratly adam, ýeni bar ahym imanlygyna şaýatçylyk beramaly, ýeni bar çyn imanlygyna bir jözwe ýazypdyr ýaňky. Bir kitapjyk ýazypdyr, bir meseläň hakynda, ribaň bir meselesiniň hakynda. Otam şo meselede Mufti Taky Hafizahullah, Pakistanyň şo ulukan muftisi, Jahan Yslamda Hanefi mezhebiň ulukan muftisi şo meselede ýalňyşypdyr diýýär. O bütin ýaňky Pakistanyň, Hindistanyň ulamalary şoňa garşy durup, şoň hakynda kitap ýazyp, muny gatylyk bilen höwür gaty red edipdirler soň. O Mufti Taky Hafizahullah oturypdyr, ýamaşa oýlanyşypdyr ýazan zadyna. Ulamalaň aýtýan zadyny görüpdir, öz oky ýazan zadyny görüpdir. Ahyr netijä ýetipdir ki, şulaň aýtýany dogry, meň aýtýanym ýalňyş. Näme etdi? Sadece eýlam etdi, millet şol ulakan ulamalaň aýtýany şoň hakynda dogry, meňki ýalňyş diýipdir diýýär-de. Şeýle bir işi her kim edip başarmaýar, bilýäňmi? Ozal şoň dersi Tirmizi, Sunen Tirmiziýe bir şerh ýazypdyr. Şoň bara ikilenji sefesinde 135-nji sefesinde, ikilenji jildiniň 135-nji sefesinde şuň üstünde gürrüň edip näme diýýär, şu diýýär hadysa şu form gelipdir diýýär-de. Ki köwüş bilen namaz okymasa Pygamber buýrupdyr diýýär. Ýöne gürrüň şuň üstünde diýýär, şu zamanyň ýehudileri Indi köwüşli namaz okaýarlar diýýär. Şo zamanda pygamberimiziň wagtynda köwüşsiz namaz okaýarlarmyşdyk. Şolar ters bolmadan üçin pygamberimiz buýrupdyr näme? Siz köwüşli namaz okaýsaň okaýaň diýipdir. Şeýle. Emma şu zamanda ýehudiler bäzi onuň ybadatlaryny görýän bolsaňyz, geýimli jür bolsa daşarda köwüşli zat durýarlar. Şu zamanda ýehudiler köwüşli namaz okaýar. Pes onda biz ummat eger ýehudiler ters durmasak, küllen köwüşsiz namaz okaýmaly bolýar diýýär. Pes onda şo höküm şo zamanyňkymyşdyk, indi ol höküm şu zamanyň bilen ýok diýip aýtýar. Bula bir gürrüň diýýär. Ondan soňam-da diýýär, hadysda gelenligi dogry diýýär, emma diýýär, on ikilenji aýat, Sure-i Tahada Allah Taala Musa aleýhissalama Kuranda hökm edipdir, Fahla' na'leýk diýipdir diýýär. Inneke bil wadil mukaddesi tuwa. Eý Musa aleýhissalam sen köwşüňi çykar. Sen ybadatgaha geldiň indi, mukaddes arassalanma tuwaýan ýere geldiň, sen gel köwşüňi çykar. Pes Kuranda höküm gelipdir, ybadat etmeli bolsa näme etmeli, köwüş çykarmaly diýýär. Biz Kuranyň hokmy göňde bolýarmy, hadisiň hokmy göňde bolýarmy? Kuranyň hokmy şu taýda göňde bolýar diýip, Kuranyň hokmuna görä şuny diýýär, şuny çykarmaklyk diýýär, şu gelşiklidigini aýdýar. Onda ýene bir gürrüň başlada. Dört mezhepde-de bar ahym görä. Hanefi mezhepde, Maliki mezhepde, Şafii mezhepde bar ahym. Eger şu köwüş arassa bolsa, mubahda okysaň okaýamaly diýipdirler. Ýöne şu köwşüň bir sypaty bar. Näçe sypaty bar? Bak olar şu köwşüň we Pygamber Hudaýyň wagtynda köwşi bar ahym, bu zamanyň köwşünden fark etýär. Biziňki ýaly futbal ýa petinke dälmişdik, bilýäňmi? Ne ýaparym? Barmaklarynyň ujy ýere degýärmişdik. Bir adam şu köwüşleri namaz okaýanda, şeýle seždä gidende, barmaklarynyň ujy ýere degýän şekildeki bu zamanyň köwşünde belli bir zat ýok. Ikilenjiden-de, o zamanyň mesjidinde haly ýok, halça ýok. Olar çäge. Entesi bir bolsa guryýa halallanýar. Emma bu zaman halalçyl günüň mesjitler ondan parh etmeýär. Bu tarapda jur gelmeýär diýýär. Soram-da diýýär, ýolda-da arassa biçdik diýýär. Ýolda arassa biçdik ki bu zamanda ýol sen görýärsiň jup zatlar çekilipdir, hapa suw guýlupdyr, bir zat edipdir. Odam şu taýdan şu zamanda diýýär, eger bir adam bir daryň direň bolýaňda, hama jynaza namaza barýaň. Ýerde öl. Çykarsaňda öl boljak. Köwşüň arassa bolsa bilýäňmi? Ýuwgulja arassa. Sen şol mysraba girýäň, aşagyna näme barlygyny Alla bilýär. Ha, mal ýatakda gezipýäň, ýolda gezipýäň, beýle gezipýäň, şeýle gezipýäň, tawuk ýene bir ata köçede gezipýär, aşagyna näme barlygyny biz habarymyz ýok ki, şeýle dälmi? Eger köwşüň tep-tekiz, arassaja bolsa, şonda ejaza bar namaz okymaklyga. Ýogsam, bu aýdylýan suratynda şu zamanda ýehudiler görä biz näme ters durup-da, köwşsüz namaz okymaklyk höküm diýipdir. Ýene bir sorag, o-da gerekli gürrüň, bir başagaýlatýan zat bar-da, bizi bir özüň, bir Hudaýyň, başga hiç kimiň habary ýok ýöne. Aýak ýola gitýäň, onsoň şonda emmanyňa suw syçraýar, ýuwnup durkaň. Suw syçraýar, bäzem bolýar peşew syçraýar, peşew edip durkaň. Awala şu peşew etmeli bolanda, sen dagda bol, düzde bol, ýerde bol, Her ýerde, aýak-golda bolup peşew etjek bolaňda şo bir ýumşagrak ýere ýola salmaly, baryp düşýän ýerine ki emmanyňa syçramasyn. Gabadragyna, gyýagragyna ýerde bolsaň ýumşagrak ýere şony ýola salmaly, baryp düşýän ýerine ki emmanyňa syçramasyn. Onsoň bäzem bolýar habarsyz galaýaň, syçraýar üstüňe. Suw syçraýar, ýuwunyp durkaň. Ýa peşew syçraýar, peşew edip durka, eger şo syçraýanda ignäň ujy ýaljak bolsa, syçraýar, gördi ýa, awunjak boldy, ýa, ignäň ujy ýaljak bolup dur, hiç zat däl, bulan hesaby ýok. Buny afw edipdir şerigat. Emma eger damja barsa, haky, görnüp dur zanyny, gatra barsa, şony näme etmek gerek, ýuwmaklyk gerekli bolýar. Düşündiripmi aýdýan zadymy? Awunjak bolsa irat ýok, emma eger şo suratynda barahym, damja barsa barahym, şony näme bolýar, şony ýuwmaly bolýar. Başga bir ýagdaýlarda gelýär. Sen şol aýaklara girýäň, onsoň şiriň alakalam şeýle guýjak bolýaň, birden-de şir atylyp gitýär. Oň görseň barahyň wös weýran etýär üstüňde. Bilýäňmi? Başa gaýlyk jan, halalmyka, harammyka, näme bu, näme formalarka. Dykgat ediň öze, eger şo kündüge guýjak bolanymyzda, ýa birden şiriň elinden sypakanam wös weýran edip görýär-de. Onsoň şol oturan ýerleň sen oturmakaň awal guryýan bolsa, gury bolsa, welin oglan peşew edipdir. Awal nejismişlik-dä. Guryýandan soň ýer halallanýar-da, şol halal bolandan soňam töweregiňe degip syçrasa, onda aýby ýok, afu diýýärkamjak, rahatjak oturybermeli, soňam çykyp gaýdybermeli. Emma ýok, suw syçranda kündükden ýa ýene bir zatdan töweregiňe, egin-başyňa, onda degen ýerde awal öl. Öldükde näme öl, nämeden öl bolýar? Şu ýuwgudan öl bolýar-da. Peşew edilipdir, tezek edilipdir, ýuwulypdyr, fedalma dökülen suw halal diýip bolmaýar. Şo surat näme bolýar? Onda şoňa haram diýip höküm edip-de, şo suratyny bäri çykyp gaýtmaly bolýar, bilýäňmi? Ýa bäzem bolýar şo ýaşulurak adamlar bolýar. Onda bir dos oglan biri diýýär, men üç gije ýatmadym diýýär, mysragyň içinde ýykyldym diýýär-de. Oň ýykylan ýeriň mysrapda ýaşuly bolsun, ýaşy kiçi bolsun, ýykylan ýeriň gury bolsa, Ýa gury bolmasa-da öýdäki gelin täze mysrap ýuwupdyr. Arassaja edip ýuwupdyr. Ýuwlan ýeri awala peşew edinäpdir. Öl-de bolsa arassaja bolsa, onda hiç bir irad ýok turup gaýdaryn. Emma ýok, awal ölmüşdik. Bilýäňmi? Awal öl bolsaň nämeligi bolýar-da? Şo suratynda, şo tada näme bolýar? Turup gaýtma bolýar. Onsoň bu tada ýene bir ýol-da bar ýöne, bilýäňmi? Ýol bar-da. Aýak ýola gideňde, eger aýaňda bärki dem paý bar, töweregi açyk köwüşli. Dem paýy bolsa, töweregi açyk köwşe, ýa pätiňke bolmasa-da, da gapyljy köwşle bolmasa, pätiňke bolmasa, pätiňke bolsa kän jorabyňa zadyňa aýagyňa çünki köplenç ýuwunaňda şu towuk menen nädip syrýar-da. O şonda pätiňke bolsa kän muşkil ýok. Pätiňke bolmasa-da şu açyk köwüş bolsa aýak gola gireňde gaty gerekli şu joraby çykaryp içerik gireýli. On bäş saniýe wagt alýar ýalana. Hem geýmesi, Hem-de bary çykarmasy. Ýok, bir wagt bolýar, daraň direň bolýar, jorap çykarmana wagt ýok, onda şo oturaňda aýagyň arasyny açygrak oturyp-da, ýuwaşrakdan ýuwunyp-da, şoňa beter gaty habardar bolmaklyk gerek. Şon Pygamber Mukaddesiniň öz mübarek hadysynda şol gabyr azabyň köpüsi şu peşewe habardar bolmasyzlykdan diýipdir, bilýärsiňmi? Onuň şo suratynda şoňa habardar bolmaly. Ozal daşary ýurtda bir ýene bir ýagdaýlar gelýär. Daşary ýurtda ol kafirlaryň arasynda musulmanlar ýaşaýarlar. Ozal görseň malahym häki bir Peşew edilýän ýerler bolýar. Hudaý saklasyn heýwan ýaly her haýsy malahym şo dada şarladyp doly öldürdi. Hemmesi bilerdi. Hom ne ahun aga diýip biz paşa diýip ýer ýok diýip biz näme diýdi diýýär-de. Ýuwunmana çem ýok diýip otar diýýär. Ýuwunma tezek edilýän ýerler aýra diýýär. Peşew edilýän ýer aýra diýýär. O taýda ýuwunsaň bolýar diýýär. Bu taýda ýuwunman ýer ýok diýýär. Dik duran ýerinde bolmaly diýýär. Oturyp peşew etmeklik sünnet. Oturyp peşew etmeklik sünnet. Sahih Buharyda bir hadys gelýär. Pygamber Hudaýtagala dik durup peşew eden ýeri bar. Diňe bir sapar bolupdyr. Onda hadysyň şerhinde gelýär ki, Pygamber Hudaýtagala şonda atdan ýykylypdyr diýýär. Oturyp bilmäpdir-de hop. Şu pygamberimiz bolansoň, şoň Hudaý tebarek taala bir tertip bilen bize din öwretýärdi, ýa aýdyp öwretýär, ýa şony görüp öwredýär. Şonda atdan ýykylypdyr, şonda oturybilmäni dik durup peşew edipdir diýýär. We ýene bir hadysda gelýär, şoň hadysyň şerhinde, şeýan hadysyň şerhinde gelýär ki, şo taýda bir hafalykmyşdyk-da. Bilýäňmi, mezbelemişdik-da, bilýäňmi? Ha, hapa ýermişdik, oturmana ýer ýokmuşdyk, şo suratynda näge edipdir diýýär. Onuň şu zamanda ylmy taýdan şuny aýtýarlar dükderler ki, ýyl boýunça her bir adam dik duran ýerinde bir sapar umrunda däl, her ýyl boýunça. Ýyl boýunça dik duran ýerinde bir peşew etse, şo-da jan saglygyňa-da diýýär, peýda diýipdirler. Odan şo taýdan asyl sünnetçi Şu oturan ýerinde peşew etmeli. Bir daraň direň bolsa şo bir kafyrlaryň ýurduna ahyryna gitýärsiň. Başga peşew etmäne ýer ýok, başa gaýlap dursuň. Şon ýalak ýerde bar hem sen şo tarapda gabatdan gabadaga çekip özüňi peşew etseň ýuwunmana ýer ýokmy ýa hem desmal bardyr şeýdemi? Şu desmal bilen şeýleje arassalapda näme etýärsiň? Gurytýarsyň şo bilen ondan namaz-da okaýaň şo suratynda. Düşündirip bilmek aýdýanlarym. Onsoň şo zatlara bar hem gaty habardar bolmaklyk gerek ýaly. Onsoň peşewiň hakynda ýene bir ýagdaý orta gelýär ýöne. O-da şu ki, sen indi ýuwnup durkaň, nejasatyňy aýryp durkaň, suw syçrasa, ýa damja, gatra barsa, oň haramlygyny gürrüň şudan ýuwmaly. Bedeniňe degsin ýa labasyňa degsin. Bu gürrüň ýok. Emma bir wagt bolýar, ýuwnup dursuň indi. Indi ahyrda arassalanmaň bar-da indi. Häk şerigat boýunça nä? Kakyrdatmaly diýýär-dä, bilýäňmi? Kakyrdatmaly diýýän näme? Şol bar-a iman kygyrt, kygyrt edýär ýuwnup durkaň. Şo gadar şony ýuwmaly ki, ysy gitsin. Nejasady aýrypdyr tarabynny. Indi nejasat ýok. Ne peşewde bar, ne tezekde bar. Onsoň şony ýuwup otyrkan arassalap durdan nejasat ýok. Onda syçrasa, onda hiç bir aýyp ýok ýagny ştada. Onda bir haram boljak däl ýagny. Bir zat aýtjak boldum kelläme gelip gitdi. Şeýtan alyp gitdi ýöne hawa. Bir oýlanaýyn. Ýa Allah. Gelmedi ol. Ýakynlykda bir dört bölek gürrüň biz TikTokda goýduk. Hormatly Kenahun Tagsyr Tananyň şu ýanky aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, şu şuňa meňzeş zatlar hakynda gürrüň beripdir-a. Aýat nä form bolmaly, näce bolmaly. Şoň hakynda gürrüň berenimizde osam bir näce bolýar ahun aga müňkini goýdy diýýär-da. Ýa müňkini goýup goýmany Hudaýyň bendesiniň hemme aýtýany tersdär-a. Hemme aýtýan ters däl ki, Hanefi mezhep boýunça inçeme aýtýan zatlar dur, kitapda bar zat. Bar zadyna hak zadyna hak diýmeli zat. Ikilenjiden-de ony biz öz instagramymyzda ýa ýutubymyzda ýa tiktokymyzda goýanymyzyň elleti näme ki, köp musulman doganlar biz şo zatlary agzamyzda derrew marka wahhabiýet gurulýar. Marksizm, wahhabizm diýerler-dä bilýäňmi? On bişe musulman dogry şuny düşündirjek bolsa gardaş gözesini şu öz kabul etýän ahullaňyzda şuny aýdyp geldi. Fakat diňe biz aýdamzak diýipde şuny şo suratynda şu suny goýduk. Ozam şo gürrüňiň arasynda-da Türkmenistançy doganlaň biri Teçhizul jenaze diýip bir kitap bar, dogry Ymam Azam kitaby diýen gürrüňi aýdyp bar ahym, şonda sadaka bermeklik bar diýipdir diýe. Sen näme sadaka bermekden inkar etýäň? Awala Teçhizul jenaze diýen kitap Ymam Azamyň kitaby däl, Muhammet Siddik ahun Keşmiriň kitaby. Şu Siddik ahun Keşmiri kümmetde şoň kitaby o. Ymam Azamyň kitaby däl. O şoň kitabymyzy okyp gördük, o sadaka bermek bar, sadaka, sadaka biziň inkarymyz ýok, bilýäňmi? Şerigat näme diýýär? Şerigat Reddül Muhtarda şu gelýär-ä, şu bir kitap bolsa, şuň depesinde näme diýýär? Ölä toý tutmaly däl diýýär. Eteginde näme diýýär? Ölä sadaka berseň gowy diýýär. Ölä toý tutma diýýärler näme? Şi aýy, gyrky, ýüzi, ýyly milleti ha ölüme sadaka berjek diýip çagyrsaň kitap şoňa zyýafat diýýär, toý tutma diýýär-da. Biz şoňa sadaka diýýäs, kitap oňa zyýafat diýýär. Şerigat boýunça näme sadaka bermeli? Sadaka näme gitme garyplara, ýetimlere, ýesirlere, ho muhtaç adamlara beribermeli. Daşdan gelen adam bolsa aýadymyza oň hakynda näme hemsaýalar zatlar gidip bara hem iýip-içmeklige bara hem eger ehtiýajy bolsa şola bermeli. Şol öýki şol adam şol öýde bir aýrylypdyr-a. Şol öý millete iýdirmeli-dä. Belki diňe awalhunna musab millet şolara iýdirsin bilýäňmi? Muň hakynda bir 14 bölek gürrüň bar. Inşallah taala men ony goýduraryn inşallah taala. Biziň öz aramyzda aý ahun aga sadaka bermegiň näme aýby bar diýip namaz okymak sogap dälmi diýip hawa her form namaz okanda näme parh edýär o size dälde sen namaz okymak sogap her form namaz okyp bolmaýar. E indi pygamberiň aýdan ýaly namaz okymaly. Sen namaz okymak sogap diýip iki tarap alkym okyp başarmaýaň. Şeýdämi? Dört tarap sujud sejde edip başarmaýaň. Üç tarap sejde edip başarmaýaň. Näme şu kitabyň özüne görä etmeli näme? Ketde sadaka da şo zaman özüne tertibi bar. Sadakanyň tertibine görä bolmasa Allah Taala kabul etmeýär. Ýene bir sorag, ştada bir Risale-i Nur diýip bir kitaplar bardyr gören bolsaňyz. Said Nurisi Türk, ýagny Türkiýäniň ulakan ulamalarynyň biri. Türkmen türk millete, şu Türkiýäň milletine gaty bir täsirgüzar adam. Şu kitabyny näsany men okyp gördüm. Öz nowunda bir dinden, diýanatdan gawy zatlar aýtýar. Hemmesini okyp göremok, ýöne külli suratynda gawy kitaplar gördüm şolar. Ýene bir sorag, bir adamda saçyň düşmesi bar. Saçyň düşýär, sakgalyň düşýär. Daraňda Sakgaldan, saçdan ýa zenanaň saçyndan nagadar görseň bir togalak bolup eliňe gelýär. Ýa görseň adamlaň imanyndan dyrnak alynýar. Ýa görseň bagt bolýar we näme etýär? Hamyň gopýar. Ýa oglanjyň göbegi gopýar. Şu adam zadyň imanyndan gopýan zatlary edepden, sylagdan, hormatdan şony näme etmek gömmeklik. Bir arassa ýerde gömýärsiň-da. Ýogsa üýşürýärsiň, üýşürýärsiň, belli bir wagtda bir arassa ýerde Biraz çeträkde bir ýerde gumda gömýärsiň. Asyl şol näme adapdan ýäni. Gömmeseň näme gömmeseňde munda bir günäkärçilik ýok elbetde hokmy şo suratynda. Ýene musulman doganymyz sorag şu bolur ki men ahun aga diýe 30 ýyl diýe namaz okaýamak diýe da. 30 ýyl bäri men namaz okaýman diýe. Indi toba gelipdir namaz okajak bolýa. 12 ýyl men namaz okaýamak diýe. Şoň kazasyny almalymy ýa almaly dälmi, kaza almamasa näme formalmaly diýipdir da. On iki ýyl namaz galypdyr, 30 ýyl namaz galypdyr, hawa, tobasyny etmeli onça adam. Ýürekden eden işine gynanyp, oturypdyr Hudaý Tagala ýalbaryp, Ýa Alla, öwrüläp men namazymy kaza etjekkä başardygymdan, kaza bolan ýerini desem-de kazasyny aljak diýip niýet edip-de, galan namazyň kazasyny aljak bolsaň, tertip şeýle bolýar-da, şunýaly kän bolsa-da, awal bolsa azan çekýärsiň. Hamana ertir namazyň kazasyny aljakda. Azan çekýärsiň, onsoň näme edýärsiň? Tekbir aýtýarsyň, parzyň kazasyny alýarsyň. Geçen namazyň sünnetleriniň kazasy ýok. Diňe parzyň kazasyny alýarsyň, birde üç rekat witr wajybyň kazasyny alýarsyň. Düşündirip bilýärmi? Sünnetiniň kazasy ýok. Onsoň şo dogratynda azan çekýärsiň, tekbir aýtýarsyň, ertir namazyň näme edýärsiň? Onsoň kazasyny alýarsyň. Onsoň öýle namazyň sen kazasyny aljak bolsaň indi, hamana üýşürip aljakda sen. Her gaýsyna görä öýläne azan tekbir, ikindä azan tekbir, agşama azan tekbir, ýatsa azan tekbir, üç rekat oturyp wajyba azan tekbir gerekge, şu ýatsyň jümlesinde. Her gaýsyna jüdägene azan tekbir aýtýarsyň. Emma oňa görä ýeňilräk näme? Ýeňilräk şi, başda bir azan çekýärsiň, tekbir aýtýarsyň. Soňra öýlänkä fakat tekbir, ikindiňkä fakat tekbir, agşamka fakat tekbir, galanyny fakat tekbir aýtýarsyň-da. Azan aýtmaýarsyň, ýeňilrägi şi. Ony etseň kamylrak, sogabyň kamyl, şeýle jaýyň pygamber sünneti boýunça Gulagyň içinde ýumşajyk bar-a. Içerik salyp-da, ýuwaşjadan azan çekýärsiň, özüň eşitseň bolýar. Şu suratynda ondan salam şondan tekbir aýtdy, şeýle ýakan kazany almaly. Niýeti näme horym? Hama niýet kyldym, okyrmen ahyrky galan ertir namazymyň iki rekat parzyny. Alym Käbä, ýüzüm kybla, gullugym Taňryga, halysan lillahi taala, Allahu ekber diýipdir. Niýet kyldym, okyrmen ahyrky galan öýle namazyň dört rekat parzyny. Ahyrky galan ikindi namazyň dört rekat parzyny. Şu ahyrky galan diýip şeýdip niýet etmeli. Eger bir adama Ýöne dile getirmeklik kyn, dil çolaşyp dur. Sadaja ýürekden diliňe getirmeýärsiň-de, ýürekden ahyrky galan ertir namazym diýýäň. Farzlykdyky belli. Ýürekden Allahu ekber diýip durýaň. Bes şähitler näme etýär? Kifaýat etýär. Şuny şygan suratynda kazasyny almaklyk gerek ýani. Osam kaza namazy bar ahim şo suratynda alybermeli, alybermeli, alybermeli haçan ta öz ýüregi bir jaýlaşypda indi meňkä boldy diýýänçä. Indi öz boýnuna galypdyrda, bir oturyşyna bäş wagt namaz aljakmy ýa ýok, her namazdan soňra bir wagt aljakmy. Ertir namazdan soň bir wagt, öýleden soň bir wagt, özi galan, öz boýnuna galan borç, şo bir ýuwaşjaşdan alsa-da bolýar, şo suratynda gabatda hemem bir gurda alsa-da bolýar. Ýöne näme etmeli? Jaýly okamaklyk gerek namaz ýene. Namaz okymyz jaýly okymaly, namaz okymyz düşünip okymaly. Hudaý Tagala bilen kepleşýäs, şo zat ki bizi ýaradypdyr, o hem şo bilen kepleşemizde näme diýýämizi bilmeli. Şuňa beter gaty alada etmeklik gerek. Onsoň ýene bir sorag, çöregi mala berseň bolýar diýipdir. Günäsi barmy diýipdir. Çörek bar, çörek, çörekhana çörek bişirýärler. Eger göze çörekhanaň çöregi çörekçi bilen dil birikdirip, haýsy bir gürrüň ara salyp, çörekhanaň çöregini alyp, milleti çöreksiz goýsaň-a, bul eden işiň haramlygyna gürrüň ýok. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Çörekhana milletiňki. Çörekçi çörek bişirýär milletden, çem sygyrdan çem bişiren-ä o, adamlardan çem bişirýär. Adamlaň iýjek çöregini sen bir hile bilen, aladaň bilen maňa iki kise goýawur, palan edewür diýip barýaň, o tarapdan gopa baryp gitseň, oba çemçe bilen ýygnanyň çanak bilen dökerler, muň haramlygyna hiç bir şek ýok. Emma ýok, çörekçide kän, haýsy bir ýagdaý orta gelipdir, hamyr turşypdyr, çörek bulaý edahy bolupdyr, gaty galypdyr-da. Ýa öýde çörek bolýa, galaýa. Mala çörek bermekde günä ýok. Ýöne beşer diýgen näme? Ýaňky suratynda milletiň haky şu suratynda ýanmaz. Ýene bir sorag ýylan iýmeklik, ýylan iýmeklik halal däl. Ýylan iýmeklik halal däl. Ýene bir sorag lakga balyk diýýär-de. Biz oňa näme diýýäs? Kuse mahi. Ýyrtyjy balyk diýýär-de. Derýada halalmy ýa harammy? Men bir kitapda gördüm haram diýipdirler diýýär. We dykgat ediň ode haýsy bir zat derýada balyk ady bolsa iýmeklik halal diýipdirler. Kuse mahi da şeýdemi ýyrtyjy balyk diýilýär şeýdemi. Şu balyk adyny alýan bolsa bilýäňmi biziň aşak bakalym has tirana balyk diýerler-de. Ýok şu mahi da mahi bilýäňmi. Haýsy bir zat balyk diýilse şo näme şu halal diýipdir kitapda şoňa bir irat ýok diýýär. Ýene bir sorag, haýsy heýwanlaň eti haram diýipdir-da, haram ýeseň yrsgalyň azalýamy? Ýa başga bir bela başyňa getirýämi diýipdir-de, o-da şerigat boýunça kän zatlar heýwanlaň içinde haram bar-da, it bardyr, pişik bardyr, ýa itiň güjük o bir ady, bilýäňmi, doňňuz bardyr, ýolbars bardyr, nagadar heýwanlar barda, ony kitapdan ýekan-ýekan sorap almaly. Şolary iýmeklik haram ýa. Ozam haýsy bir zat şerigat haram etse, şoňa golaýlaşsaň, o başyňa bela getirjekdigine hiç bir şek ýok. Saňa hetmi bir meliçilik geler, başyňa bir bela geler, Hudaý tarapdan azap hem gelmekligi mümkin. Onsoň şo taýdan şerigat boýunça haýsy bir zat haram diýseler, şonda göwrämi çekmeklik gerek. Bula daşary ýurduň soraglary-da, geň-geň soraglar bular. Banýada bir adam haram iş etse günämi diýipdir. Banýa diýen hammama aýtýar. Banýada, hammamda bir adam haram iş etse günämi diýipdir-de. Soragyň özi, indi biz şu wagt özi ahun, molla, adam iş diýip, bir zady bize atdy-da, bu näme sorag diýýär. O-da haram etmek günämi diýipdir. Banýada diýýär haram iş etmek günämi diýýär. O haramyň özi günä-de şeýle. Ýa bozuk aýallaryň ýanynda gezmeklik diýipdir. Bilýäňmi? Oň ýanynda günämi? Günädigini bilip-de haýsynyň günäsi agyr diýipdir-de. Öýlenip-de bilemzok ahun-a diýipdir. Hol kafir ýurtlaryň arasynda ýaşaýas diýipdir, näme etmeli biz diýipdir diýýär. Kyn ýagdaýda şeýle dälmi? Kyn ýagdaý. Ol şon ýalaklarda bolsa muň haramlygyna hiç bir şek ýok. Çe Baniýada bolsun, hammamda bolsun, çe Balahym ol deňiziň kenarynda bolsun, her bir ýerde bolsun, zyna bolandan soram oň haramlygyna hiç bir gürrüň ýok. Ol başa bela getirýän gürrüň ýaly. Emma gürrüň şuň üstüne haýsynyň günäsi agyr diýipdir. Günäň iň ullakan näme? Günäni kiçik bilmekdik. Aý, muň günäsi ýeňil, oň günäsi agyr, aý, bile ýeňilräk diýmeklik ol okan günäkärçilik-da. Günä diýenler ot-da. Aý, bu oda kişeşik diýip sen maňa köneňe degirdiň, o-da tutatsa ýakýa, ol okan otda ýakýa-da. Haýsynyň günäsi ýeňil diýip, oňa nasy gürrüň edip boljak zat däl. Ýöne şa diýipdir-de, näme etmeli diýipdir-de, öýlenip bolanok diýipdir. Öýlenip bolanok diýipdir, daşary ýurtda geçýär diýipdir, näme etmeli? Şerigat sada ýol götürip nika etmeli diýipdir-de. Nika etmeli. Musulman ýaşap ýören adamlar kän her ýerde nika edip toý edip almaly näme açyk gürrüň. Hop. Asyl musulman ýok bolsa näme? Bir ýurtda ýaşap ýa musulman ýok aslan. Sen zyna barjak tarap. Näme etmeli ştada? Awal höküm şi gaçyp gaýtyn şeýle. Çyk gaýtyn. Günäň şu Hudaý tarap beren özi, bokurdak deşen özi, sen günäň şutdan sen nädip bir towar kafirlaň arasyndaky sen zyna garşy çekiljek bolup durdyň, sen barýarsyň. Ýok, onda-da bir ýagdaýlara düşse musulman, ki hemmesi kafir. Hemmesi kafir. Şol ýalakda men ustadymyň, ussatlaryň birinden eşiden gürrüňim şi, Darül Iftadan ki şol zenanany kafir nika etsin, şol aslynda kafir nika etmek dogry däl. Şol ýalak daryň diýdiň çen adama ejaza nika etsin, ýöne diňe näme şu jinsi gatnaşyk şo bilen bolsun. Galan iýme, içme, oturum oturum o zatlar bolmasyn, diňe bir jinsi gatnaşyk bolsun ki özüni hefazat eder ýalak. Ýene bir musulman dogan soragy, Heýwanlara Hudaý üçin çörek bermek diýipdir-de. Fark etmeýär sen bana näme kem şu wagt indi gyşda şeý dälmi? Bagla zatla guryp bardy. Dagda dümende şaýat guşlaň iýmesine zat tapylmasyn bilýäňmi? Sen bana hem palyňda birazda tüwçük goýsaň ýene birazjyk goýsaň ajygyp bir bir horlap bir it bolsun haýsy bir heýwan bolsun Pygamber hadysynda gelýär fi kulli zati kebedin ratbedin ejrun diýipdir. Ýene haýsy bir janly zada sen kömek etseň şonda sogap bar diýýär fark etmeýär. Onuň üçin taýda mal ahim ýeni Pygamber Hudaýdan ulakam bir tabşyran zady fela tahkiranne minel ma'rufi şeýen. Gawy işden hiç bir zady gişik görme diýipdir da. Nämeden Hudaý sen bagşyjagy belli. Ymam Gazali rahmetullahi aleýhi şo bir Hudaý tagalaň welisi diýip tanylýar. We öljek bolanda şu kefenini awşap, öz halatynda hoş geldiň diýip kepläp, zat edip, şo suratynda ölen adam, ölenden soňram şony bir dişinde görüpdir diýýär. Nä porum ýagdaý boldy diýipdir-de, näçe boldy diýipdir-de. Onda bir gije kitap ýazyp durkam, bu bilen galamlar bu galamlardan däl-de, kitap ýazyp durkam şeýle mürekkebe batyrdym, şeýle göýäň galdyramda bir çybyn gelip oturdy diýipdir. Suwsuz çybynyň biri. Sabyr etdim diýýär, şu çybyn gansyn, uçup gitsin, Hudaýtagala şo derekde meni bagyşlady diýipdir diýýär. Allatagala näme bilen bagyşlajak belli däl. Bir dereden gargar, bir dereden ýalkar diýen gürrüň bar-a. Şuny Kuran hadysdan çykarylypdyr. Haýsy bir entejik günä, şaýat Hudaý şondan tutsun. We haýsy bir entejik sogap, şaýat Hudaý sen şondan bagyşlasyn bilýäňmi? Onsoň şo taýdan hiç bir kiçijik sogaby kiçijik bilmeli, şaýat Allah şo derekde bagyşlasyn. We hiç bir günäni kiçijik bilmeli, kime barda Hudaý Tagala şo derekde bir tutamasyn diýen. Ýene bir doga, bagyşla ýene bir doga diýen. Ýene bir soragyň biri kunut dogany bilmeýän adamlar bar. Allahümme iyyake na'budu, Allahümme inna nestainuke, kunut dogasy bar, şurada oturyp asypda Allahu ekber okaýaň, şony bilmeýän adamlar bar, näme okaýan bolsa diýipdir-de. Öwrenjek bolýar, öwrenip ýa, heniz diýer şoňa ýetmäpdir. Namaz okypmaly, namaz okymaly. Indi şoňa dersi baranak näme okymaly? Ýene gadar adamlar bar, indi öwrenmeden geçipdir. Näme etmeli? Üç däne zat goýupdyrlar şoň ulamalar. Reddül Muhtarda gelýär, Owala, Rabbena atina fid dunýa hasene, we fil ahireti hasene, we kina azabennar. Şony okymaly. O bolmasa üç tarap Allahumagfirli, Allahumagfirli, Allahumagfirli diýer. Ýogsa üç tarap Ýa Rabbi, Ýa Rabbi, Ýa Rabbi diýer. Kunut dogasyny bilmedik adam şony şu surasynda etmeli. O bir soragyň biri elbetde bir agyrrak gürrüň ýazgytdan sorapdyrlar. Ýazgyt ýazgylýar tabi şeýdemi her kimiň näme etjegi, näme boljagy maňlaýyna ýazgyldy. O sorag sorap Ýahun aga ýazgyly bolsa Biriniň kafir geçmekdigi ýazygly, biriniň musulman geçmekdigi ýazygly, biriniň mana hem adam öldürjek ýazygly. Hemme zat ýazygly diýip aýtýarys hop. Şu ýazygly bolýan bolsa onda Kuran näme üçin gelipdir? Pygamber näme üçin gelipdir? Din näme üçin gelipdir diýerler bilýäňmi? Sorag agyr sorag. Owala men şuň hakynda öde şuň hakynda palança jelesimiň gürrüňlem bar. Instagramyň öz jüdägana papkasy bar, puşasy bar. Şoň içinde şu gürrüň gawy açyklanygydy. Telegramda-da ýazgyt ursaň, arap dilinde, fars dilinde, ýazgyt ursaň, üç däne jelese post öňünden geler, mahsus şuň hakynda goýulgy. Instagrama barsaň, ýoka-da şoka-da bar ahym ýaňky, Telegramda-da bar ahym hashtag takdir ursaň bar-a. Şo tamam şulary getirýändir özi. Gürrüň gawy açyklanogdy. Emma hulasa suratynda şuny aýtmak bolsak we be birçe jumla şoň jogaby, Takdir elmi hodast, Hukmy Huda nist diýýär-de. Ýazgyt diýenleri Hudaýtagala etmeli diýip ýazan zady ýok, etjek diýip ýazypdyr diýýär. Hudaýtagala ylmy bilen biz bendeleň näme etjekdigini bilýär diýýär. Oşa şeýtjekdigini bilip ýazyp goýupdyr diýýär-de. Et diýip bize hökm eden zady ýok diýýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Hudaýtagala hop Hudaý-da. Hudaýtagala şo geljekde näme boljagyny bilmese, Hudaýlyga ýaraşarmy şo? Şo geljekde näme boljagyny bilmeli-la şo. O şo Hudaýdan ylmy bar, şo ylmy bilen her bende öz ygtyýary bilen näme etjek, şony belli edip goýupdyr. Ýazgyt diýende şo manada, sen öz ygtyýaryň bilen, öz aklyň bilen, öz bilimiň bilen näme etjekdigini Hudaý bilýär. Näinki biz hetmi şony şeýtmeli diýip ýazan bolsun. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Bir däne mesal uraýyn-la, mesal uraýyn. Emma şo bir däne doktor muallimi fizik bar. Riýazy bar. Bir däne bir daýaw bir muallim bar. Hesaby kesaba ýaňky beter ökde. Onsoň muň eline 50 däne şägirt berýärler. 50 däne şägirt berýärler. Onsoň bi 9 aýda şo ders bermeliler. Awalky üç aýda şägirtler ganymat tanyýar. Ikilenji üç aýda ýene gowrak tanyýar. Üçlenji üç aýda indi ýalňyş imtihan almalylar. Ýa synagdan geçmeli oglanlar, şonda oglanlaryň üstüne gawy tanyşlyk tapypdyr, gylyklaryny, häsiýetlerini, kim ökde, kim ökde dä, kim zereň, kim zereň dä, şonda näme etýär, palany birlenji boljak, palany ikilenji boljak, palany üçlenji boljak diýip galam çekýär. Ta on nefere zat belli etýär ýaňky. Soram malahym synagdan geçende, imtihan alnanda, eýni şo mällemiň aýdyşy ýalak bolýar. Bir adam diýip bilermi? Ki mällem şulary mejbur etdi, jebr etdi, şulara zor etdi. Ýok, mällem hem şu ökde diýýär-de. Ajap ökde mällem ki şulaň näme numra aljagyny bilýärdi diýýär. Onsoň Allah tebarek we taala bizi ezelde ýaradypdy, ruhlarymyzy ýaradanda, bizi Hudaý tebarek we taala akylly adamlara biziň hemmejigimize, yns-jyna, mukellif bendelere dogry jennete gitmäne bizde istedat, lyýagat, ýagdaý goýguly. Hemme bendeleri ki mukellef, Hudaý Taala şolara dogry jennete girmäne ýagdaý şolara beripdir, akyl beripdir, fikir beripdir, düşüm beripdir, şeýle dälmi? Onam berenden soňram Hudaý Taala şoly öz ygtyýary bilen näme etjegini bilýär diýýär-de. Hop biz oňa külli suratda iman getirmeli, takdyr diýýär Hudaý Taalaň şu bilimi şoň aýdanyna görä bolýar, muňa imanymyz bar. Emma Kurany şoňa agtaryp göreňde, Kuranda Allah tebarek we taala ertir şol jähennemiliň gürrüňlerini getirýär-de, şu jähennemiliň hiç bir gaýsy Kuranda Hiç bir gaýsy meňe ol maňlama ýazgyt-da diýmeýär şolar. Eger şeýle bir zat bar bolsa, ýazgytdan şu düşüm dogry bolýan bolsa, dykgat ediň öze, Hudaý meň ýaýyma ony ýazyp goýan bolsa, jenneti ýa jähennemi, men hetmi şo bolmaly bolsam bilýäňmi? Onda men namazym, dehretim, aranam bulam näme manasy bar? Mana ýok-da. Eger ýazgytdan şo mana bolsa, bilýäňmi? Ýazgytdan şu mana ki, Hudaý Tagala biziň näme etjegimizi bilýär. Ýöne hadysda näme gelýär? La ýerdul kada illa dua. Allaň ýazgyny üýtgetmeýär, meger doga üýtgetýär diýýär. Sen şu doga etmekligiň, ondan şo tefsir Aluside, Sure Radyň tefsirinde gelýär, Hezreti Omar ýalak we Ibn Mesud ýalak ulakan sahabalar Ýa Allah diýip doga edipdirler. Eger biz seň ylmyňda şakyýy betbagt geçen bolsak, ýa Allah eger biz seň ylmyňda jähennemi geçen bolsak, ýa Allah şony toz, biz jennetilerin ýa diýip doga eder demişdik. Şunda bilýärmi? Siz pezanda şoň şu suratynda takdyra biz imanly bolmaly, hemme zat Hudaý taň ylmyna görä bolýar. Ýöne Hudaý bize ygtyýar beripdir, akyl beripdir, pikir beripdir. Biz şu aklymyza görä, pikrimize görä haýsy ýoldan gitsek, Hudaý taala şoňa görä bize ýol açýar ýani. Ýol açýar. Hudaý taala wada beripdir näme diýýär? Wa men ýa'mel salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min. Her bir erkek zenany ki, eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa, näme çekýär Allah? Felenuhýennehu haýaten taýýibe. Hetmin, hetmin şol erkege şu dünýede hetmin, hetmin bir arassa ýaşaýyş berjek diýipdir. O dünýesinde berjek diýipdir Hudaý taala bilýäňmi? Hudaý Tagalaň ýazgydy şi maňa saňa şi. Hudaý Tagala Kurany hökm edip goýupdyr. Kanuny şi. Hudaý bilen pygambere görä bolsaň, sen hetmin dünýä gyzyň hoşbagt bolýarsyň, bagtly bolýarsyň. Emma, Ve men a'rada an zikri, her kimi ki meni Alla görä bolmasa, fe inne lehu maişeten zanke, hetmin şoň ýaşaýyş daryň direň bolar diýýär. Bu-da Hudaý Tagalaň kanuny, ýazgydy. Kanun öňüňde dur, sen indi öz eliň öz ýakaň. Ýakaňy ýyrtjakmy? Ýyrt. Düzjek muň düzgün öz elindäki zat. Şunda bilem aýtýan zadyny. Külli Kuran agtaraňda şu jähennemileň gürrüň gelýärda hiç bir jähennemi awwal men ýazgytmyşdykda diýmeýär. Fi jennati ýetesâelûn ähli jennet jähenneminden soraýarlar. Jähennem aňyrda lowurdap duran ot, bu tarap jennet, arada perde bar, Bir-biriniň araky nygmaty beýläk geçenak, oň azaby beýläk geçenak diýýär. Şular bir-birini görüp durlar, jenneti ile, jähennemi ile soraýarlar diýýär. Mä selekekum fi sakar, näme üçin jähennemi bolduňyz? Galu, aýtýarlar, lem neku minel musallin, namaz okymýardyk. We lem neku nut'imul miskin, garyp-gasar gözlemeýärdik. Üşür ýokdy, zekat ýokdy, haýyr-hasenat ýokdy. We kunna nahudu ma'al haidin, bihuda geýetýänlerem bihuda geýetýärdik. Wagtymyzy boş geçirýärdik. Wagtyň bihuda zatlar bilen geçirýärdik. Ve kunna nukezzibu bi ýewmiddin, kyýamat gününi inkar etýärdik. Aý, o dünýä gidip gelen barmy? Şeý diýip ýaşap ýärdik, başymyza ölüm geldi diýip aýtýardyk. Onda Kurany görýän dälmi? Sen bütin başdan aýak Kurany oky, şu jähennem bilen gürrüň gelýär, Ve hum ýessalihune fiha, gyýyk-çyýyk jähennemiň içi. Şu jähennemiň içinde doga etýär, Ýa Allah, çykar bizi jähennemiň odundan, gowuşa çyk diýip aýtýarlar diýýär. Şolaryň hiç haýsynyň agzyndan şu kelenak, ýa Hawa, men owal maňlaýyma ýazgy etmişdim, şo derekde boldy-da, ýa Allah, özüň etdiň-da diýip, Hudaýdan algyly adam ýok şu zada, bilýäňmi? Ýa hamana ol sureýi Tebarekde gelýär-ä, Wa galu, jähennemiler aýtdylar, Lew kunna nesma'u, eger pygamberleň, pygamberleň janyşinleriniň aýdan kebine gulak asan bolsak-da, ew naqilu, ýa aklymyzy işleden bolsak-da, Ma kunna fi ashabis sa'ir, biz jähennemi bolmardyk diýýärler, görýäňmi? Aklymyzy işleden bolsak, Aýdylan kepe gulak asan bolsak, biz jähennemi bolmardyk. Hiç bir gaýsy şeý diýmeýär. Onda Külli suresine görä takdyr Allanyň ylmy. Biz Hudaýdan hemme zady ylmy bilen bilýänligine imanymyz bar. Hemme zat şonuň ylmyna görä bolýar. Bize akyl, huş, ygtyýar beripdir. Iki ýol goýupdyr öňüňde. Sag ýol, sol ýol. Sag ýoldan gitseň dünýe ahyratyň abat, sol ýoldan gitseň-de dünýe ahyratyň bibat. Heý şu wagtda şu dünýede görnüp-de dur özi. Dogry ozar, egri azar diýýär. Oň şo gürrüňi şähetde düşünmeli. Ýene bir sorag musulman doganymyzyň, Meň diýipdir, zenan sorapdyr muny, adamym diýipdir, daşary ýurtda ýaşaýar. Men-de diýipdir, başga bir ýurtda. Palança ýyl bolupdyr meni goýup gidenine. Onsoň şu arada diýip men zenana her kim bir öz gerek ýagdaýlary bolýar. Maňa adam bolup adamçylyk eden ak ýok diýdi. Ne adam bolup adamym bar, ne bara başym boş men diýýär. Adamym diýip men şu talak tagaza edip bilýän diýýär. Sen gelibän geleňak, palança ýyl bolup gideniňe. Sen o taýdan öz günüňi görýändirsiň, men bu taýdan näme etmeli? Şon ýalak ýagdaýlarda wagym bir erkek adam gelibilmejek bolsa, zenana bu taýdan pitnä düşjek-dä. Günähe düşjek, günä mübtela boljak. Näme etmeli? Seňki bara är bolup ärlik edilmän ýersiň. Erkek bolup da bara hem heleýiň başyna baran sen suratynda hytma edibilmeýän ýersiň. Şon ýalak başyny azat edip-de goýbermeklik gerek ýaly. Ýene bir musulman dogan soragy dişiňde aýalyň talak bermeklikmi dişiňde talak berdiň bermediň diş da bilýäňmi dişiňde talak berdiň bermediň munuň hiç häkde etibar ýok ýani terekede diýipdirle tereke mirasda bir birine bagş etýär diýýär da bagyşlaýar diýýär da ýazgyda ortada bar diýipdir şaýat da ortada bar diýipdir Otam şoň öwläp almaklygy näpalmy diýýär da o de çe terekede bolsun çe gaýry terekede bolsun Wagty birini bir zat bagyşlaýarsyň, hebe diýilýär-de. Seňki diýýärsiň, öwläp almaklyk haram. Pygamber Aleyhisselam näme diýýär? Eýni bir it diýipdir-de. Pygamber Aleyhisselam nagadar zatlary mysal edip düşündirýär-de. It bagyşlaň gusýar, şu it öwläp öz gusugyny içen ýalak diýipdir diýýär-de. Sen wagty birini bir zat bagyşlaýarsyň, eneň bolsun, ataň bolsun, doganyň bolsun, her kim bolsun, bagyşlapdyrsyň dämi? Şony öwürläp almaklyk eýni şo suratynda näme? Itiň malahym öz gusugyny içen ýaly oň haramlygyna hiç bir şek ýok. Tereke zatlarda şeýle. Elbetde bir bir zat bar. Tereke miras bermeli lan, böleşmeli. Böleşmäkä, bölünmäkä almaz ýerde men bagyşladym diýýär-de. Şu-da bir gelşikli zatdy. Öňçe eline bermeli, gardaş me, şu bölek ýer seňki, şu mugdar pul-da seňki, bu mugdar-da falan-da seňki. Hakgaý bellisini etmeli, soňam bagyşlaklar bagyşlasyn, bilýäňmi? O näme etýär bilýäňmi? Bu oturan ýeri gyzgynyna bagyşlaýar, soňram-da bara hem nägile bolýar. Bagyşlap durna tamam bolýar. Çe sen alyp bagyşla, çe alman bagyşla. Iki suratynda şo alan adama şo bara hem halal bolup başarmaýar musulmanlaryň. Şo taýdan şoňa gaty habardar bolmaklyk gerek ýaly. Mirasyň hakynda sen şu wagt bilýäňmi, beter bir kep gürrüň, beter känelewil-ä bilýäňmi? Porum-porum iman bar diýýär-de adamda. Iňki kuwwatly iman dünýäň malynda saýlanýar diýýär-de. Dünýäň malynda. Şu dünýäň maly orta gelende adam beter saýlanýar, şoňa beter habardar bolmaly. Hudaý berse özüňe bersin. Sen şu wagt nagadar näme etýärler? Aýallygyny utandyrýarlar. Öý diýýär, malyny aljakmy sen? Hä, aýallygyny ýüze goýýarlar. Sen aljakmy sen? O sen, sen şeýdip ýüze goýup sen aýallygynyň hakyny sen alýaň, wallahi ol halal däl. Şuny bilýäňmi aýtýanym? Halal däl. Mal halal boljak bolsa bitibi kelam, ýöne kefiň awadallanyň bilen bolýar men ýüze goýup ony sen halal diýen razy diýmen halal bolmaýar. Bitibi nefs diýipdir pygamber Ýürekden razy bolmaly. Aýallygyny jany bilen aljak, ene süýdüni ýa-da halal-da şoňa. Aljak-a, o dogan utandyrýar. Ol utandyrýar, bul utandyrýar, şeýdip näme etýärler? Aldyranaklar. Doganlaryna halal däl şo alan zatlary. Aýal doganlaryna bermeli, apa-sapa etmeli, ondan soňam bagyşlajak bolsa, kim bagyşlasa özi bagyşlar diýen. Ýene bir sorag türkmen il arasynda hajj-u umra bar-da, hajj-y temettu bar. Otam şu ikisiniň parhy näme boldy? Hajj-u umra mustahap. Etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Hajy temettu diýenleri bir adam eken şoň boýuna haj farz bolupdyr. Haj farz boljak bolsa näme 20 mysgal gyzyl mygdar siziň malyň bolmaly, ýolda emniýet bolmaly, gidip gelýänçä yzyna harjyň-da bolmaly. Şol adam boýnuna farz bolupdyr. Muňa hajy temettu diýilýär. Bu hetmi farz, seň boýnuňa haj farz bola-bola haja gitmän ölseň ýene uzruň ýok. Haja gitmän ölseň Pygamberimiz aleýhissalam şo ýa ýehudi ölsün ýa mesihi ölsün diýipdir diýýär-de. Şyhada Pygamber Aleyhisselam şondan gaty narazylygyny belli edipdir. Allah Tagala şondan narazylygyny belli edipdir. Haç boýnuňa farz bola-bola, eliňden gele-gele gitmeseň haja, başyňa ölüm gelse, şo ýa ýehudi ölsün, ýa mesihi ölsün diýýär Pygamber Aleyhisselam. Emma ýok, umra diýenler, umra diýen mustahap. Sogap-da saňa, gitýärsiň, gitmeseň hiç bir günäsi ýok. Elbetde şu zamanda göze hajja umra gideniň aýby ýok ki. Ýöne sen wagtyky görýäň hemsaýaň öýlenilmän diýä, öý salylmän diýä, ýahçaly ýok, küleri ýok, ýene bir zady ýok. Şu zatlary göre-göre, bilýäňmi, görüpdiň-da. Ho gidip Mekgä gidip o taýda lepbeýk ýa Allahümme lepbeýk ýa Allah sen nämeseň men teýýar teýýar diýip sen öýüň düýbündäki ýaprak gaýypdyň sen näme teýýar sen i? Sen öýüň düýbündäki ýaprak gaýypdyrsyň ahyryn sen. O gurbanlyk bolman diýýär. Gurbanlyk bolman diýýär. O da tada bar ahyryn nänesiniň ýedisine bar ahyryn üç däne gurbanlyk öldürýär. Goýun öldürýär eşek bolýar. Onu mundan Mekgä gitýär lepbeýk. Lepbeýk diýen manasy näme ýa Allah sen nämeseň men teýýar diýdigiň şo. Ne ýaparyn teýýar şi? O hemsaýasy ýa dogan-gardaşy garyp gezip ýörer. Bular goýup ho-omrak gitýär. Sogap? Ho, sogap. Günäsi bar? Günäsi ýok. Emma seň hemsaýaň öýlenmän gezip ýör. Öý salman gezip ýör. Garyp güni, ondan mundan diläp gezip ýör, himilansbet. Şony görmän men Mekgä gitsem, Allah bilen kasam, Allah seň omraňdan razy däl ýene. Hä, bulaňda etýän bolsaň, ondan oňa-da gitýän bolsaň, onda ilat ýok ýene. Bu seň boýnuňa farz. Hemsaýaňy gözlemek farz. Dogan-gardaşyňy gözlemeklik farz. Garyplary gözlemeklik farz biziň boýnumyza. Zekadyň farz bolşy ýaly farz biziň boýnumyza. Eliňden gelýän bolsa. Bu farzlary hep berip, o mustahaba ýapyşdyr bilýäňmi? Ondan bu taýda ýene bir gürrüň bar. Biziň aramyzda şol Hajy aga, Hajy daýza diýilýär-dä bilýäňmi? Şo omra gitsin, halasy türkmen hajysy bar şoň. Hawa, Hajy gelneje, Hajy aýallygon, Hajy bajym. Gerek zat däl şular, eşidýäňmi? Edip gidip durun Hudaý ýolunda ybadat edip dursuň Allah kabul etsin. Indi şo hajy diýmeklik bir ara bir ryýa getirmekligiň ugruşy. Tekepbür getirmekligiň ugruşy. Bilýäňmi? Biziňkilere agty çalgyt diýip hetmiş hajylygyny belli etmemika diýýär. O seňki Hudaý bilse bolýa-da. Millet bilende näme şo nämäň ugruşy? Dogry ugur dädäm şi. Meň kelläme gelenok şi. Sen namaz okyp dursuň, arada tutup dursuň, şo millete belli edip bermelimi sen näme? Men arada tutdum diýip. Sen ybadatyň Hudaý bilse bolýar-da. Öňde bir mesjide baryp, Allahu Ekber diýip namaza duranda şu uzagrak okaýan haýaňky. Uzagrak hem oturan adamda ýüý uzak okaýşyny diýip durur diýýär-de. Ruku gidende uzagrak gidýän ha. Eý goý ruku gitsin diýip durýar. Ahyr zamany agynda arada diýip dur diýýär. Özi aýdyp dur diýýär-de. Bir zat bolýar sen özüň aýtýaň, bir zat bolýar bir işini etýäň millet saňa aýtsyn. Bu näme manasy bar şoň? Bir ryýa bolmaklyk mümkin. Şöhretden çyn bolmaklygy mümkin. Hudaý üçin gidip aýyr aksy sargydyňy. Hudaý üçin gidip durun da şeýle dälmi? Nämä gerek şu zatlar? Allahdan üçin giden bolsaň a Allah tagala bilse bolýada näme? Millete bildirjek bolup başga gerek bermemi? Hajy ýene bir zat diýmekligiň aslan geregi ýok dogry. Şuň indi dogry bir türkmen ýaly orf bolupdyr. Ony diýen adama günäkär diýmeklik kyn. Ýöne şoň yzy şol adam wujudynda tekepbür getirmekligiň ugry ýa. Hop. Ilerlekem bitada ýene bir sorag bolugly jinsi gatnaşykda. Üç däne suw adamzadyň peşew ýerinden gelýär. Meni diýe, mezi diýe, wedi diýe. Birine peşew, biri peşew görä goýrak. O birisi çyndan goýy. Şerigat orda bilmeli zatda-da şular. Soraýarlar-da şuny bilýäňmi? Onuň özi peşew etýärsiň muny ýuwulmaly. Muňa gürrüň ýok. Peşew üçüsi-de haram. Oňa-da gürrüň ýok. Üçüsi-de haram, üçüsi-de ýuwulmaly. Ýöne her haýsy birine parh etýär. Peşew aşaly peşew etmäne gidende gelýär. Ol-a bellije gürrüň. Bir bolýar ýok. Gezip ýärsiň, peşew gelenok. Haýsy bir zady görýärsiň, Oýnaklaşýarsyň, bir zat etýärsiň bir peşewe görä goýrak bir suw gelýär, şoňa mezi diýilýär. Oň hokmy näme bolsa indi peşewiň hokmy, ýöne gosl etmek gerekýär. Degenje ýerini peşewden, eginbaşdan, bedenden ýuwmaly. Biraz süýjülik-de gelýär gelmekliginde, ýöne hiç bir häki ýok ýagny bir. Onda peşar ýok, zat ýok. Ýa gezip ýaka jawan ol, ýa hamana peşew edipdir tarap, peşewden soňra şoňa meňzeş bir zat gelýär. Gosl etmek gerekmi ýa gosl etmek gerek ýa. Peşew bilen ikisiniň hokmy bir ýa. Emma ol meni diýerler näme ol goýy bolýar. Ol şol gusly wajyp etýän zat, oň öz has bir aýratyn bir gürrüňleri bar, oň hesaby juda ýagny. Bärdäki iki dänede näme gerek ýa? Ýagny gosl gerek däl ýagny. Eger bala hem şol aňyrdan gelmekliginde haçan gusl wajyp bolýar? Bir-ä şonda bir peşar bolýar, bir-de şonda lezzet bolýar. Şu iki zat bile üýşende gusl wajyp bolýar. O seň mezi diýýäniňde bala hem peşar ýok-da aňyrdan gelşine. Ýöne bir zat gelipdir, habarsyz galypdyrsyň. Soň hokmy näme? Peşewiň hokmy? Emma ýuwýarsyň, dehretini täzeleýärsiň. Emma ol ýaňky iki zat tapylsa näme bolýar? Şonda gusl wajyp bolýar. We muny aýdaýyn bala hem bir wagtda gije görümde hor gyzlar zatlar görýärsiň. Hur-gyzlary görüpdirsiň, turaňda zat ýok, öl ýok. Gosl etmek gerek däl. Emma näme görende bileňak, turaňda öl bolupdyr. Sada gosl etmeklik gerek bolýar. Bu-da bir sorag. Ýene bir sorag, Duaýy Jewşenel Kebir diýýär. Jewşenel Kebir diýip bir doga bar, ähli sünnetiňki däldir. Biziň ýanymyzda ol dogry däl, sünnete mutabyk däl diýýär. Hawa. Ýene bir musulman dogan soragy şu boldy, Bäş wagt namaz okaýamda diýýär, agyr bolýar, näme üçin şeýle bolýar diýýär-de. Agyr bolýany şeýtandan, nefsden. Owal namaz okymapdyr, indi okaýar, şeýtan agyr hem berýär-de. Şoňa näme, sadece namaza oturyp doga etmeli, Ýa Allah, meni şeýtanlardan nejat ber diýmeli. Ynsanyň-da şeýtanlary bar bilanisbet, jynyň-da şeýtanlary bar. Agram berýär-de adam, şeýle dälmi? Oňa agram aýyrjak bolsaň doga etmeli. Has dogasy bar özüniň. Rabbi a'udu bike min hemezati şeýatin diýip bilýäň. Ol owadan doga kime gerek bolsa men ibereýin. Kurandan, sünnetden alnan doga bar. Şoň berekedine çalynjak insan nejat tapar diýýär. Artyk puluň bar diýipdir-de. Nädip peýdalanmaly diýipdir. Şony ullanmaklyga ýol barmy? Hamana seň malahym 1000 dollaryň bar, 10 mün dollaryň bar, 100 mün dollaryň bar, 100 millionyň bar, 200 millionyň bar. Şony peýdalanjak bolsaň, aňsatjak şol kelme kelläme iki zat. Indi özi işläp bilmeýär, pulundan peýdalanjak-da. Bir äşi maşyn alýaň, motor alýaň, haýsyr mata alýaň, nesýe satýarsyň-da. Nesýe satýarsyň. Alty aýa bir zady sen çekip berýärsiň. Bolýa peýda. Bolýa ýok, işletmäne berýärsiň, Meýsem jana berýärsiň, ortak diýýärsiň. Sermaýa goýýarsyň, sermaýa menden iş senden, amma ýüzden ellisi seňki, ellisi meňki, ýa altmyşy meňki, kyrky seňki, şo suratynda baram peýda zerer, ortak bolýar suratynda. Ýöne beter möhüm zat, şu mamylarda zat näme? Owala nesýe berjek adamyň hakynda maslahatlaşmaly. Palanyň eli dogrymy, hesaby näce, kitaby näce, dogrymy dogry dälmi? Dogry däl diýse el çek gülden. Berme nesýe şoňa. Dogry adam diýsene, iki rekat istihara oky, Ýa Rabbi Alla men şu malym palan nesýe berjek bolýan, haýyr bolsa urukdyr, şer bolsa taw ýa Alla doga etmeli, odam haýyr bolsa bermeli, ýogsam ýene-de bermeli däl ýani. Istiharaň aýratyn bir öz gürrüňi bar ony kime gerek bolsa inşallah men ibereýin inşallah taala. Ýene bir närsä sorag galar elbetde. Ýadaňyzak dämi? Bir adam diýipdir musulman dogan men namaz juma namazyna men gitýän diýipdir. Ýöne bäş wagt namaz mesjide men baramak men günäkär diýipdir-de. Juma men gitýän diýýär. Özüm-de ähli towhid diýýär. Ýöne diýýär, bäş wagt namaza baramak diýýär. Günäkärmi? Hon näme sen günäkär bolmaly däl. Sen juma näme üçin gitýärdiň? Hudaý aýtdy diýip gitýärdiň-dä. Bäş wagt namaza çagyryp dur dämi? E, jumaň azany bar. Haýýa alessala, geliň namaza garşy diýip dur. Manasy şo. Haýýa alefele, geliň nejata garşy. Allahu ekber, Hudaý ýola Äpber dünýäň işini diýip aýtdyk dämi? Eýni şol Hudaý taala hokmy diýip gitişimiz ýalak, Şo tordan jummadan bäş bäş wagt namaza Hudaýtagalaň hokmy çagyryp durla, ozuryň bolmasa hetmi metjide barmaly, ýogsam many gaty bir günäkärçilik ýaly. Bir musulman doganymyz şuň gapdalynda diýipdir, men diýipdir namaz okujak diýipdir, şuny terk etmekden gorkýan, şonuň üçin başlamak diýipdir diýýär. Bolýarmy şeýtanyň ýoluny? Men namaz okujak diýipdir, ýöne şu geljekde terk edamaýyn diýip gorkýan ha. Gara göz, sen eger namazsyz geçseň, sen imansyz geçýäň. Muňa şek ýok ýaly. Bir musulman eger şunda binamaz geçse, oň imansyz geçjegine gürrüň ýok ahyry. Düşündirip bilemok aýtýan zadym. Oňça taýdan men geljekde äpberamaýyn. Nädip äpbermez sen? Nädip äpbermez sen? Şu wagt şu dünýäni şu korona alyp dursa, bir adam manahy maskyny aýrarmy? Erbet aýyrmar. Zereri bar diýýär-de. Imanyň çatandan soňra, imanyň jaýyna girenden soňra namaz äpbermeli diýen gürrüň bolmar. Bura ýatyk galarsyň, bura ýadyňdan çykar bir zadyr, kazany alarsyň, ýerine ýetirersiň. Odam şo taýdan, Men geljekde namazymy äpbersem äpberämmaly diýip-de, namaz okymazlyk dogry şeýtanyň aýtýan zady. Haçan öljegiň bilde. Binamaz gitseň Hudaý saklasyn, adam imansyz gitjek ýaly. Ýene bir sorag şu ki, mollalar doga berip pul almaklyk diýipdir-da. Weli dykgat ediň weli, şi Molana Ömer Serbazi rahmetullahi bir makulasy bar. Ki, men tejribe etdim diýýär şuny, Molana Ömer rahmetullahi. Tejribe etdim diýýär. Ol ahunmollalar ki, doga edip pul alýarlar, soňra şo pul diýip oturýarlar diýipdir. Men tejribe etdim diýýär. Men gören zadym däl. Molana Ömer rahmetullahi aleyh şeý diýýär. Men ol bir mollalar ki, doga edip pul alýarlar diýipdir-de. Şonda diýipdir, soram, baryp fakat diýipdir, pul diýip oturýarlar. Ahyr şoňa barýar diýipdir şolar Hudaý saklasyn. Onsoň şo taýdan o däl, doga ýazylanda tarap akyljak näme berse berämay. Munda bir ejaza bar, emma oňa gyýmat kesip, palan edip, beýdip, şeýdip ol adamlaryň ýanyna barma musulman doganlar. Hawa, ýene bir sorag şu ki, dähet kylanda ol dişim galýar diýipdir-de. Dähet kylýar diýipdir, dişim galýar. Bu da ot-da, dähetiň ýoly hon iş. Şol dişim ganýar, şoňa näme etmeli? Ýamaşdan dähek bolmam diýipdir. We dykgat ediň, wede, awala dişiň ganasa, dişiň ganamany aýyrjak bolsaň näme etmeli? Dişiň ganasa, dişiň ganaman aýyrjak bolsaň hamir joşa bilýäň. Hamir joş. Hamire guýarlar hamir joş, akja. Şu hamir joşdan bir däne kiçijik galam, entejik suwa guýup lebarahym şu güne bir üç sap çaýkasaň agzyň bara çirk diýen zat bir günüm jür bolup gider özi inşallah. Men Akgalada barahym ol öz inlemizin ganyny işläp ýaka, inlemizin biriniň ýaňagy şeş şeýle bolup dur ha. Onda joş getiriň ha joş getiriň, şo on bäş dagada ýatdy şoň çirki. Şijire güýçli zat şo. Dişiň gany aňyrda çirk bar. Şu çirki gurytýan iň gowsy näme hamir joş. Hamir joş bilen çaýkamaly, dökmeli. O bolmasa beşeki dawa-dermanly hordada bar, şolary gullanmaly ki şo aýrylsyn. Otam, indi dişiň ganaýar-a käwagtlar seň, meswak burnuňda ganaýar. Eger şo dişiň ganamaklykda tüýküreňde şu tüýküriň gyzyl bolan bolsa, ýagny gyzyly kän tüýküriň içinde, tüýkürik ak bolýar-da, seň dähriň pozulypdyr. Ýok, entejik gyzyl bar. Köpe ak dährediň pozulmapdyr, geregi ýok ýamaşan dähek kylmaklyk. Eger şo suratynda Malahym dähek kylan bolsaň, ýagny agy kän-de şeý dämi, munda namazymyzda ilat ýok, dähek ýamaşan kylmak gerekkä, ymam hem bolanyň hiç bir aýby ýok diýen. Ýene musulman dogan soragy şu ki, öýde azan çekilýär diýipdir. Obada diýipdir, obada azan çekilýär diýipdir. Ozam, men azany eşitmesem ýamaşan azan çekmelimi, azan çekmek gerekkä. Obada azan çekilýär, sen eşitmäpdirsiň. Ýamaşan azan çekmeklik muň hakynda geregi ýok diýen. Bir musulman dogumly sorag şu boldy, gaý, aýal diýipdir, gaýynene gaýynasyny saklanak, näme etmeli diýipdir-de. Aýal gaýynene gaýynasyny saklanak diýýär. Awala özi aýalyň boýnuna gaýynene gaýynasyny saklamak borç däl. Şuny bilýäňmi? Aýalyň boýnuna aýala senlik gelipdir. Enesinden, atasyndan aýrylyp saňa gelipdir o. Şeýle dälmi? Saňa aýal bolmana gelipdir. Ene-atany saklamaklyk oň boýnuna däl. Elbetde bir zat bar. Bu tarapdan-da biz erkekleň-de boýnuna heleýleri saklamaklykda dawa-dermany biziň boýnumyzda däl. Ýyla bara hem bir däne egmaş biziň boýnumyzda. Halan zady iýjek diýmeklik-de biziň boýnumyzda däl. Päpek, nuşaba aňry bäri. Hetmi bermeli diýen gürrüň-de biziň boýnumyzda däl. Şoňa meňzeş zat dükdere gitmek bolsa özi gitmeli. Harç-borjy biziň boýnumyzda däl. Şoňa meňzeş bu ol okan öý aňry bäri bular-da biziň boýnumyzda däl. Wede, iki tarapda boýna däli atlar bar. Ozan wagty ki biz aýallary sylaýas. Öýüň işine kömekleşýäs. Eçer sürmesini süpürýäs. Jaru-bargy-da äberýäs. Lawaş-şuý-da berýäs. Ýakçaly üsüsine. Küler-de üsüsine. Şeýle dälmi? Päpek diýse-de berýäs, nuşaba diýse berýäs. Nagada biz ýagşylyklar etýäs dälmi? Eýnen şoň garşysyna olaň-da boýnuna borç şo. Şunda bilem aýtýanym, eger des-deňlik şerigata durmaly bolsa, onda walahym biz olardan hakdarrak, ýagny biz goşda okyp beren wagtymyz Darül Iftada şo tada okaýan helile-de bar-da, okaýan helile gürrüň saldylar bilýäňmi? Biziň boýnumyzda däl öý söwürmek, biziň boýnumyzda däl palan etmek. Oň fetwany çykardyk gardaş, biz erkekden boýnunda kän zat ýok, biz Hudaý üçin etki etmeýäs diýämi, oň siziň-de boýnuňyz wajyp diýdiler olaram. Siz etmeli diýdiler. Düşündirip bilýäňmi? Onuň şo dograsynda Biz ýagşylyklar etýäris, kitapdan izafa heleýleň-de boýnuna borç. Olaň-da boýnuna wajyp bolup, biz edipdirsäk, olaň-da boýnuna şulardan wajyp bolup düşýär, hetmin etmeli ýaly. Ýagşylyga ýagşylyk etmek bolýar. Ozam ýöne ýok bir zat bar. Nagt gaýynene gaýynatalar bilen oňşanak. Bilýäňmi? Gelniň gadryny bilenak, sewip dur, hulasä. Hytmet etse-de gadryny bilenak bilen aňsat bilýäň. O şol ýalak ýerde näme bilýäňmi? Ýaňky aç başym, azat başym-da. Aýralyk bolsa dury dusy diýýär-ä. Juda bol. Sen sen ataň hytmatyny et, sen eneň hytmatyny et. Aýal-da gapdaldan kömekçi bolsun, daşdan hytmat edin-de. Ýakyn bolanda gürrüň köpelýän bolsa, bu Gurbanguly nagadary bar, sen iýdiren hakda, içdiren hakda, ýatyran hakda, turzan hakda. Hemme zady dehalat edýär. Na gaýynene, gaýynatana bar, nagadarlary hemme zady dehalat edýär diýen. Ýaşaýşyň awat diýýärler, olar bilen ýaşap bolmaýar diýen. Türkmen idarasynda men sag gözüm bilen çekilende diýýär, hoşluk gelýär diýip aýtýar diýýär. Sol gözüm çekse diýýär, kynçylyk gelýär. Ahun ahaşyňa näme diýip. We-de Hudaý Tagalaň bir aýdan kepi bar. Pygamberimiz aýdypdyr, Allah Tagala şeý diýip aýtýar diýýär-de, Ki men bendämiň gümäniniň ýanyna diýipdir diýýär-de. Bendem maňa näme gümän diýýär. Sag gözüň çekýär, Allah maňa hoşluk berse beramaly. Allah söýer şony. Gözüňe söýemez-ä. Sor gözüň çekse bir bärde bir ýagşy bir ýorgut da türkmeniňki bilýäňmi? Bu kitapda şerigatda ýok zat. Ha, biri bar sag aýagym gijese diýýär bir hoşluk gelýär diýýär. Özi barha tejribe edipdir hany şöyle. Şöyle de bolýar ahun agşy näme diýýär. Kitapda görlen zat däl bilýäňmi? Sen gümäniňe görä Hudaý Tagala şo suratynda eger ýüregiňe salýan bolsa, sen elhamdülillah diý, hoşluk gelse, kynçylykda ýüregiňe düşse Hudaýa sygyn ki Hudaý Tagala şo başyndan aýyrsyn. Kitapda beýle bir zat ýok ýöne küllen. Ýene bir sorag aýal talak berlipdir diýede nä wagtdan soňram şo aýal durmuşa çykybilýär wede bir aýal talak berlipdir. Şu aýal eger göwresinde oglan ýok bolsa üç däne aýbaş haýz geçirenden soňram başga bir durmuşa çykybilýär. Eger talak berlen zenanyň göwresinde oglan bolsa, oglan dünýä gelenden soňram näme edip başarýar? Nika edip başarýar. Ýogsa nika edip başarmaýar ýagny. Ýene bir möhüm soragyň biri şu ki, reşwet berip işe girmek nähili diýipdirler-de. Reşwet bermeli, bir edara girjek, zada girjek. Reşwet bermeseň girip bolmaz Ahun aga diýýär. We-de eger reşwet berip, haky nahak etseň, başga biri girjek bolup dur. On adam duşsa-da, sen şu on adamyň içinden sen pul berip, nobaňy öwe salyp, adyňy öwe salyp, şol dokuz neferiň içinden haky ýakyp, sen eger işe girýän bolsaň-a, bula haramlygyna gürrüň ýok. Emma ýok. Bir edara bar, hulasa şoň içinde iş-de bar. Hiç bir adam haky ýanjak gürrüň-de ýok. Şu namarda bir zat bermeseň işe salanak ýöne. Zulum da şeý dälmi? Şon ýalak zulumdan gutulmadan çürim ejaza bar reşwet bermeklige, ýöne şol adama-da aýtmaly diýýär-de, gardaş men-ä mejbur bolup berip durun, şu ýöne almaklyk şerigat boýunça haram ha diýmeli diýýär, bilýäňmi? Şoňa-da şuny aýtmaly diýýär. We soňky sorag şy, ähli bidgatdan ylym öwrenmek we ylym öwretmekdir. Ikisi-de dogry däl ýöne. Ähli bidgata ylym öwretmek-de dogry däl. Molana Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh Marul Kuranda men gördüm. Ähli bidgata ylmy öwretmek dogry däl diýipdir. Näme diýip? O bizden öwrenýär. O da dogry usul bilenok. Gawaid bilenok. O gelýär bizden öwrenýär, öti öz başymyza ýag bolýar, bilýäňmi? Öwretmeli şolar diýipdir. Ol ähli bidgatyň ki ýanyna bir ylmy öwrenmeklik o ki bir aýratyn bir dogry zat däl, bilýäňmi? Şol näme sen oň ýanyna barsaň, Oturşýarsyň, turuşýarsyň-da, ähli bidgatyň bir ýüreginde bir garalyk bolýar diýýär. Şu bidgat diýenler beter teleke zat-da. Jedit bir şerigat şu. Bidgat diýenlere Hudaý bilen pygamberiň aýdanyna ters bir jedit bir şerigat düzüpdirler. Şu gadar teleke zat şu bidgat diýenler bilýäňmi? Ol şol adam oturşmak, turmak ol adamda ylym bolmaz ol adamlarda bilýäňmi? Ol adamlarda ylym bolmaz ýöne. Näme bolsa öz kelleriniň düzgünine görä gitýär gynansak-da. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.